Ýylyň başynda Niýazow 92-nji ýylda beren wadasynyň hasyl bolanlygyny aýtdy. 90-njy ýylda diýdim türkmen dünýäde gaýşaryp giderdi. Şu wagt arkaň gaýşaryp gidilýär. Näme üçin türkmeniň gaýşaryp gitmeligini bolsa, ol şeýle düşünürdi. Garaşsyz baky ýydyryp Türkmenistan ödüp barýan döwletleriň sanyny çykyp, ösen döwletleriň sanyna girdi. Ol ötüş. Bu erenge döwletlerinde munyň gali entek kazanan ýok. Ýöne geňzat, eýýäm 2006-njy ýylyň başynda Niýazow öten ýylym ýurtdyp buğdaýyň molmadykdygyny, pagtaň molmadykdygyny boýna aldy. Men her ýyl eşdiýän hakimlerden bolardy. Öten ýyl buğdaýym bolardyň, pagtada bolardyň. Ýadyňdamy? Hiçden bolmady. Onda türkmen näme üçin gaýşaryp gitmelik diýen soraw ýöze çykýar. Bizde cinayetde soňky wagtda Hudaýa şükür ýok. He, ana türkmen näme üçin gaýşaryp gitmelik eken? Ýöne bir zat bilen ýene düşünükdir. Näme üçin prezident Niýazow özüniň her hökümet maslahatyna sen cinayet edýän, şeňe edýän cinayetiň göde görünüp dur diýe. A belki ýol başçylar cinayet edýän däldirde, ýöne bir ýalňyşlyk goýberýändirde. Ýalňyşlyk däl, ol cinayet işi. Ol cinayet işi. He, Niýazow cinayetiň bardygyny gaýtalap tasdikleýär. Ýöne oňa derek ol ugurlugyň welin ýokdugyny aýdýar. Türkmenistany ugurluk diýen zat soňky wagtda galy gutordy. Hawa, Niýazowyň aýdyşy ýaly Türkmenistany ugurluk gutorypdyr da, bary ýogy millionlap dollar alýanlar we ýer aslynda millionlap pul gömýänler galypdyr. Entek 6 milyon 200 miň bir bölejigi. Gömüler entek aňyrsa ýol. He, ol millionlaram diňe bir bölejigi eken. Ýöne bary bir ýurduň lideri bu zatlar üçin ýekje türkmeniň hem utanmaga hakynyň ýokdugyny aýdýar. Ýekje ýerde bir türkmeniň utanmaga haky ýokdur. He, diýmek döwletiň bular ýaly haramlyklary üçin hiç bir türkmen utanmaly. Bu prezidentiň görkezmesi. Ýöne näme üçin prezident beýle görkezme berýärkä? Sebäbi prezident bu haramlygy nädip aradan aýyrmalygyny bilen ok. Näme üçin biz Türkmenistanyň bu haramlygy aýryp bilemizak? Elbetde bu kynçylyklaryň nämeden ibaratdygyny Niýazowa düşündirip bilýänler bar. Ýöne Niýazowa kynçylyklary düşündirýänler gerek däl. Men kynçylygy senden bilýän. Maňa kynçylygy düşündirýän ýolbaşçylar gerek, maňa kynçylygy çözülýän ýolbaşçylar gerek. Ýöne bu haramlyklary edýän ýolbaşçylara kim ýol berdi? Näde bolar şeýle ygtyýarlyklara eýe boldy diýen soraw ýa-da çykýar. Bu soraw Niýazowyň özünem biňjilge diýen worly. Şolar näme üçin şonu etdiler? Men ýalňyşdym saýlamda. Ýa-da ilki halal bolup soň haram boldymy? Oýlanyň pikirleriň. Elbetde bu sowala jogap berip bilýän tutuş Türkmenistanda ýok worly. Sebäbi ýurduň lideri heniden bu ýagdaýlaryň näme üçin düzelip bermeýändigine düşünmeýändigini aýdýar. Näme üçin bolmaýandy bilemem men. Düşünüp bilemem. Ýöne prezident bir zat bolýan bilýär. Egerde ýokurda bir almaýan bolsa, aşakda almazlar. Ýokurda alýan bolsalar parany, aşakda da alýarlar. Emma bary bir prezidentiň bu aýdýanlaryna da düşünýän ýok ýaly görünýär. Ine seň düşünýän zat go, men size diýip oturanlarym. Sebäbi näme? Sebäbi Niýazowyň ministrleri boşanmalyň tapawsyz wara çemli. Sen näme oturýarsyň? Boşanmaly ýaly. Ýylyň başynda Niýazow görülip eşdilmedik ötüşüň bardygyny aýtsa da, ýylyň ahyryna golay ol ähli budakda ýagdaýyň başalyp çykarýaly bolmanlygyny welin boýna aldy. Näme üçin hemme Türkmenistanyň budaklary näme boldy birden düşünüp bilemok. Ähli inisiatywany boğup baskylap oturan Niýazow budaklaryň hiç birine ýeti talantlaryň çykyp bermeýänliginiň sebäbini düşünmeýän ýaly bolup görünýär. Ýeti bir talantlar çykanak. Ýöne käten Niýazow öz şinonyklarının kütökliginiň sebäbini bilýänem ýaly. Ol Türkmenistanyň nähil döwletdigini, onuň wezipelerini düşünmekligiň ýeketek ýoluny öz şinonyklaryna göni salyp berýär. Men sana diýerim, ruhnamany okaň sen. Ruhnamany okamasaň sen näme biljek Türkmenistanyň nähil döwletdigini? Hudaý tarapyn gönderilen ruhnamany 3 gezek okan adamyň diňe bir Türkmenistanyň nähili döwletdigine düşünmege däl, eýtem jennete baryp düşýekdigine Saparmurat Türkmenbaşynyň öýüdi kepil geçýär. 3 gezek okan ruhnamany. Şonu 3 gezek okanyňdan soň senin aňyňyzda aklyňyz köpelýär. Akylly bolýar, düşünýär. Şondan soň akly köpelip ol göni jennete barýar. Şeýle gudratly kitabyň awtoryna onsoň ýurduň halky neneň taqdim etmesin, nene onu övmesin. Ýöne gudratly kitabyň awtory näme üçindir wagtal beýle öwwa düýüz gelmekligiň özüne aňsat düşmeýändigini göz ýaş bilen boýna alýar. Bir övgüni götürüp bolmaýar. Şoň üçin birazjyk övmek.
türkmen lideriniň islenlik buyrugy, islenlik görkezmesi, islenlik haýşy ýerine ýetirilse de, onuň hut şu haýşy welin ýurtda ýerine ýetirilmän gelinýär. Men şundan aýdýan, täwä menem adyndan. Beýik terdatynda keramat bardyr adamlar. Hem ýa-da nanay. Ýöne türkmen lideriniň bu babatdaky bir köp manyly duýdurşy welin böwrüň diňletdirýär. Ine şolam bizi türkmenleri öňden bäri ýakyp gelen innem ýakar.